zoşy yanrar. Wagt olur ki bir yel düşer terime, hyýal hüjüm eýläp zoşy yanrar. Yüregim zoş berse, aklym jem bolar, pikir basar, gaýgy huş yanrar. Täher wagty derguş nalaşa gelse, beýlini ýupalyp boýnuna salsa, Taňry söýen benine betde wakylsa pelegi titreder, arşy yanrar. Akmy gözün, akyl bilen deňeýler. Bir iş tutar, soňrasyndan aň eýler. Zeyinin käýder, aklyň teňeýler, diýdigiň eýleme, başy yanrar. Hak söýüpdir, aly deýin gülýsin. Gadym settir azat etmek ulusun, 72 millet gömer ölüsün, Segparad milleti läşi yanrar. Mawtum uly, hakdan piyala çekse. Piyala zoş verip hyýala çekse, aşyklar bagyryndan bir nala çekse, dagy elendirer, daşy yanrar.